Nükleer Azatlyk Radiosu. Akşamız hayırlı bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 9-njy marty, hepdeniň penşenbe güni. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmezden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sehra tanışdyrýan. Owansanyň häkimetleri Kabullaky harby keselhana edilen hüjümde ölenleriň sanynyň 49 adamy ýetendigini aýdýarlar. 9-njy martda Kabulyň keselhanalar müdiri Salim Rasuli Sardar Muhammed Khan harby keselhanasyna edilen hüjümde 49 adamyň ölendigini we başga da azyndan 63 sanysynyň yaralanandygyny aýtdy. 8-nji martda edilen hüjümüň jogapkärçiligini Islam Döwleti atly ekstremist topar öz üstüne aldy. Şol wakada saglyk işgärleriniň egin eşiklerini yaragly adamlar 400 otogly keselhana hüjüm edip lukmanlary, näsaglary we ol ýere baran adamlary atyp öldürdiler. Owan saglyk ministrliginiň medbuat wekili Kamaruddin Sedeki wakada ölenleriň sanynyň 49 adama ýetendigini tasdiklady, emma yaralananlaryň sanynyň 76 adamdan ibaratdygyny aýtdy. Germaniýanyň Daşary işler ministri Sigmar Gabriel Russiýany Günnor Ukrainadaky konflikt zerarly möwjen täze yarag ýarşynyň hoply bolup biljekdigi barada duýdurup, umumy kabul edilen yaraglaryň sanyny azaltmaga çağırdy. 9-njy martda Moskwada Russiýanyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen geçiren gepleşiklerinden soň Gabriel iki tarapyň gepleşikleri Normand formatynda dowam etdirmek barada ılalaşandygyny aýtdy. Agdalýan formatyň düzümine Russiýa, Ukraina, Germaniýa ve Fransa girip bu gepleşikleriň çäğinde Günnor Ukrainada Moskwa tarapdar separatistler bilen hökümet güýçleriniň arasyndaky konfliktiň soňuna ýetmek barada maslahat edilýär. Germaniýa NATO'ny 4000 çemesi harbysy bilen üpjün etdi. Bu harbylar NATO tarapyndan Baltik ýurtlarynda we Polşada ýerleşdirildi. Bu ýurtlarda Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy sebäpli Moskwanyň regiondaky meýilleri dogrusunda aladalanmalar artypdy. Bu aralykda Russiýa hem öz 10 miňlerçe eserini özüniň günmatar serhetlerine yerleşdirdi. Birleşen Ştatlaryň media terişdeleri Aktamyň ýurdun Utah ştatynyň öňki häkimi John Huntsman'dan Birleşen Ştatlaryň Russiýadaky nowatdaky ilçisi bolmagy sorandygyny we onuň bu teklibi kabul edendigini habar berýärler. Politico, Associated Press ve NBC News neşirleri Aktamyň anonim resmisine salgylanyp, Prezident Donald Trump'ın Huntsman'ı iň täsirli we iň ýokary derejeli ilçi wezipeleriniň birine bellejakdygyny ýazýarlar. Bu waka Federal Howpsuzlyk Bürosynyň we Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň geçen ýylky prezident saýlawlaryna Russiýanyň goşulşan baradaky aýplamalary derňeýän mahalyna gabat geldi. 2012-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň Respublikan partiýasyndan prezidentlige dalaşýar bolan Huntsman, öňkü prezident George Bush'un döwründe Singaporyň we öňkü prezident Barack Obamanyň döwründe Hytaýyň ilçisi wezipelerinde işledi. Pakistan özünün Owansany bilen arasyndaky iň esasy iki serhet geçelgesini 2 günlük açan soň 9-njy martda gaýtadan ýapdy. Soňky 2 güniň dowamında bu serhet geçelgelerinden müňlerçe adam geçdi. Islamabad ýurtda janyndan geçeniň amala aşyran bir näçe hüjüminde onlarça çağı, esker we polisiýa ofitserleri ölen soň 16-njy fevralda özüniň Torham we Gaham serhet geçelgelerini ýapypdy. Pakistanyň hökümeti hüjümleriň Owansandan gelen söýüşçüler tarapyndan amala aşyrylandygyny öňe sürdiler. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa Günnor Ýewropany özgertýän 21 görnükli denanyň biri hasaplanýar. Germaniýanyň Nost guramasy 8-nji martda Halkara Aýal Gyýdlar güni münasibetli 21 ýurtdan 21 aýal jurnalistiň öz ýurdundaky edermenlikleri barada ýürüýte maglumat ýaýratdy. Sultan Açylowa aýal gyýdlara renkli egin eşiklerdäki aksesuar, bedek jäje ýaly garalýan we ýurt lideriniň daş töwereginiň gartaşan erkekler tarapyndan gurşalyp alynan ýurdunda öz sesini eşitdirmäge synanşýar. Jurnalist Azatlyk Radiosyna Türkmenistanda ýaşryn saklanýan aýdylmaly däl zatlar barada habar berýär. Olaryň arasynda gyt haritlar almak üçin emele gelen nowatlar, daýhanlary tawşyrylan plany dolmak üçin edilýän basyşlar ýaly meseleler bar diýilip, neşiriň Açylowa deýişli bölüminde aýdylýar. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň ahirinde Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa polisiýa tarapyndan bir näçe gedek basyş edilip, şeýlede ol ençeme tapar nämälim adamlaryň hüjümine sezibar bolupdy.
Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurban. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romatynyň Jenewadaky bölüminde kemişelik wekili Atagerli Halzanow, raýat jurnalisti Sapar Mehmet Nepeskuliýew degişli dispanserde ençemegedek barlanan ruh hasta diýip atlandyrdy. Türkmen delegasiýasynyň başlygy bu ýanaty Aşgabatyň BMG'nyň Adam Hukuklar Komitetiniň raýat we syýasy hukuklar barada halkara konwensiýasy boýunça 2-nji döwürleýin hatawatynyň diňlenýän wagtyny netdi. Azatlyk Radiosu bu arada Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektiniň baş redaktory Uruslan Mätiýew bilen telefon arkaly habarlaşanyna ol Adam Hukuklar Komitetiniň Benesur atly agdasynyň Nepeskuliýew baradak soragyny ilçi Halzanowyň ret edenligini aýtdy. İlçi Halzanow Nepeskuliýew jurnalist däldi, jurnalist bolmak üçin ýöriýeti bilim gerek diýdi, ukyp gerek diýdi. Tamam Nepeskuliýew psihik taýdan näsagdyn adam diýip atlandyrdy ony. Bir näçe degişli hassahanalarda barlyk edildi, şotaýda uçotda durdu diýip aýtdy. Türkmen resmiýetiniň sözlerine görä Nepeskuliýew Balkan şäherindäki aklawçylar kollegiýasy tarapyndan ýuridik kömek berildi we sebäpden onuň şikaýaty kabul ederliksiz bolup durýar. Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti we Azat Ýewropa hem Azatlyk Radiosynyň Türkmen gurulugy bilen hyzmatdaşlyk eden Nepeskuliýew 2015-nji ýylda ýanyndan tramadol preparat çykdy diýen aýyplama bilen tutsak edildi. BMG'nyň edenetlikli tutsak etmeleri boýunça işi toparynyň 2015-nji ýylyň aýagyna çykaran kararyna görä Nepeskuliýew öz pikirini parahat ýagdaýda aýtmak hukugyny ulananlyk üçin azatlykdan mahrum edildi. Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti Nepeskuliýewiň kamerada Erik Supuş bilen geçiren video söhbetdeşligine salgylanyp, jurnaliste ýapyk suud edilenligini, onuň aklawçysynyň bolmaganlygyny ýatladýar. Uruslan Mätiýew Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde resmi Aşgabatyň Nepeskuliýew jurnalist hökmüni ikrar etmeýänligini aýtdy. Uruslan Mätiýew Türkmen tarapynyň bu pozisiýasy bilen alaşmaýar we jurnalistlik üçin ýöriýte bilimiň gerekdärligini, Türkmen kanunçylygynyň raýatlara maglumat toplamak we ýaýratmak hukugyny kepillendirýänligini öňe sürýär. Erkimin hakkı var, erkin maglumat çöplemek, ýygnamak, hem şol maglumaty ähli medialar bilen medialary ýaýratmak hakkı var adamyň. Men oň hakykatdan hem jurnalistiki işi üçin tutsak edilendigine, hem iş kesilini inanýan, onu Türkmenistanyň häkimiýeti araldy. Türkmenistanyň alternativ habarlar proýekti Türkmen delegasiýasynyň hatawatyny diňlemegiň 3 sagata çekenligini, ol wagtyň 2 sagatynyň Türkmenistanyna täzelenen kanunlar barada berilen gurruna gidenligini habar berýär. Adam Hukuklar Komitetiniň agdalar paýty meýdanlarynda mezur häkmetiň ulanylmagy, garaşsyz gödökçilik geçirýän adamlaryň käbiriniň tutulanmagy, Türkmen türmeleriniň ýagdaýy we zorlukly ýitirme edilenler, owadan nepe türmesindäki adam gynamalar barada sora berdiler diýip habarda edilýär. Şeýle nesir türmelerde saklanýan tutsaklaryň sany we türmedäki orunlaryň ýagdaýy barada berilen soraklaryň jogapsyz galanlygyny, diňlenişiň soňunda komitet agdalarynyň Türkmen delegasiýasyny resmiýligiň çäginden çykmaga çağıranlyklaryny habar berýär. Jogaplar formal boldy we gaýtalandy. Biz olary ýazmaçy görnüşde hem arlyk diýip komitetiň agdalary özlerini görkezlen işler boýunça anyk jogaplaryň gazaklandyrýanlygyny aýdypdyrlar. Türkmenistanyň BMG'nyň Adam Hukuklar Komitetindäki 2-nji hatawatynyň diňlenişigi 9 martda hem dowam edýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Günmatar Awganystanyň öňkü häkimi Muhammed Ismail Türkmenistany Awganystanyň içki meselesine goşulýanlykda öňem bir ýola aýplapdy. Ismail Han düýneden çykyşynda da Türkmenistanyň talep söwüşçilerini ok ýarag bilen üpjine diýanlygyny dile getirdi. Ýöne Türkmenistanyň Awgan meselesinde betarapdygyny synçylar öňe sürýär. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmerdan Ulumrady sizi Kabuldan tanıştyrýan. Awganystanyň öňkü suw we energetika boýunça ministri Muhammed Ismail Türkmenistanyň talep toparyny himayet edýändigini dawa etdi. Türkmenistanyň talep söwüşçilerini ok ýarag we harby enjam bilen üpjine edýändigini bildirip Ismail Han şeýle diýdi. ما را پرهایی داریم که و ارتباطات طالبان با ترکمنستان
Bize goşan maglumata göre Türkmenistan Taliban bilen gatnaşyk saklar. Talip milletalaryna Türkmenistandan ok yarag we harbi enjam iberilýär. Şu ýagdaý men Türkmenistanyň daşary işler ministerine de aňlatdym. Öz ýurdunyň jeňçileri goldamazlygyny ministerden talap etdim. Şoňa garamazdan serhat ýakada hereket edýän talep söwüşçilerini Türkmenistan ok yarag bilen üpten edýär. Bu barada bizde anyk raport bar. Türkmenistanyň Taliban bilen hyzmatdaşlyk edýändigini eşitdim diýip Muhammed İsmail aýdýar. Türkmenistanam salabas welaty Herat tawjih mişe. Muhammed İsmail'in Türkmenistan'a bildiren ayıplamasyny Gunmatar Awganistanyň yerli resmileri yalanlady. Herat welaýatynyň hakiminiň metbugat wekili Ceylani Ferhat yerli hakimiýetiň terrorçylara garşy güreş alyp barýandygyny aýtdy. Türkmenistanyň talep toparyny destekleýänligi baradaky habary Ferhat redetdi. طالبان به گروه‌های تروریستی مسئولین اداره محلی هدف قرار دادن تروریست Muhammed İsmail'in ayıplamalarını Türkmenistan'ın Herat vilayetdaki konsulxanasy redetdi. Muhammed İsmail'in aýdýan sözlerinde esas ýokdugyny metbuata ýolan beýannamasynda konsulxana bildirdi. Türkmenistan arada Gunmatar Awganistanyň Türkmenistan bilen çäkleşýän regionlarynda ýaşaýan ilata insanperwer kömek etdi. Kış aylarında kösenen halkın mallarına otim yardım verdi. Şeýle yardımın özlerine de yetendigini Badagys welaýatynyň Marçak atly sebtinde ýaşaýan türkmenleriň wekili Abduljabbar Ahun Azatlyk radiosuna aýtdy. Türkmenistan bize şortada ot getirip kömek etdiler. Ondan gaty bir minnetdarlyk görkezler halklar. Mektebe kitapça, kalam, bana yer imiş, yerge imiş zatlar kömek etdiler. Kış gaty gelen sebäpli ot kömek etdiler. Azyň tembar körek diýom köke diýen mana şonýal zatlar da hawa serhatdan getirip serhat çygoroslara habar berenekler olaryň üstüne mümkin bilerim estirany bardy söýle aldyk kömekler berildi bildirim kömekleri aldyk söýle. Öz sewitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultan Açylyw Günnor Ýewropany özgertýän 21 görnükli denanyň biri hasaplanýar. Germaniýanyň Nost guramasy 8-nji martda Halkara Aýal Gyýdlar güni münasibetli 21 ýurtdan 21 aýal jurnalistiň öz ýurdundaky edermenlikleri barada ýürüýte maglumat ýaýratdy. Ostpol neşrine çap edilen maglumatda öz ýurdunda aýallara bolan garaýşy özgertmek babatda gaýdusuz göreş alyp barýan denanlaryň sanawy ýerleşdirildi. Sultan Açylyw aýal gyýdlara renkli egin eşiklerdäki aksesuar, bedek jäje ýaly garalýan we ýurt lideriniň daş töwereginiň gartaşan erkekler tarapyndan gurşalyp alynan ýurdunda öz sesini eşitdirmäge synanşýar. Jurnalist Azatlyk Radiosuna Türkmenistanda ýaşryn saklanýan aýdylmaly däl zatlar barada habar berýär. Olaryň arasynda gyt haritler almak üçin emele gelen nowatlar, daýhanlary tawşyrylan plany dolmak üçin edilýän basyşlar ýaly meseleler bar diýilip, neşiriň Açylywa deýişli bölüminde aýdylýar. Häkimetler Açylywyň sesini semetmek isleýärler. Şol sebäpli ol ençemegedek saklanmalara sezewar edildi. Ýygyna hüjümlere sezewar boldy. Emma muňa garamazdan ol daşarky dünýäden üzüňlükde saklanýan ýurdundaky ýagdaýlar barada ýadawsuz we gaýdusuz habar bermegi dowam etdirýär diýilip, maglumatda bellenýär. Şeýle-de maglumatda 67 ýaşyndaky Sultan Açylywyň halk bilen jewiz gatnaşyk saklayan batyrgy tejribeli multimedia habarçysy da aýdylyp, şu sebäpden onuň möhüm ses bolup durýandygyny ýatlýar. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň ahirinde Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultan Açylywa polisiýa tarapyndan bir näçe gedek basyş edilip, şeýle-de ol ençeme tapar nämälim adamlaryň hüjümine sezewar bolupdy. Açylywa bu basyşlaryň öz jurnalistika işini semetmek üçin häkimetler tarapyndan ýürüýte
ýete gurnalandygyny ynanýandygyny aýdypdy. Ýeri gelenine ýatlasak Sultan Açylowa bilen birlikde Azatlyk radiosynyň Türkmenistanaky beýleki habarçylaryna da we olaryň maşgala agdalaryny türkmen häkimetleri tarapyndan edilýän basyşlar has güýçlendi. Galy bersede Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mämmet Nepesguliýew adam hukuklaryny goraýjy toparlar tarapyndan toslama diýilip atlandyrylan aýplamalar esasında henidem tutsawlykda saklanýar. Türkmenistan adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar tarapyndan dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hökmünde häsiýetlendirilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu eferde siz bilen men Sultan Açylowa. Häkimlikleriň çäklendirmeleriniň netijesinde Aşgabatyň bazarlaryndan es satyn almaň kynçylyklary bargardyar. Bazarlardaky etiň narhyny durnukly bahadan satdyrmak üçin satyjylara kesgitlenen baha görkezilýändiги aýdylýar. Ýagny görnüşine teretmeden sygyr goýun etlerini 17 manat 80 teňeden satmaklyga häkimetler buyruk berýärler. Et döwletiňki däl, biz onu mal satyn alyp semredip, ýa bolmasa etraplara edip, lomay wagtdan mal satyn alyp getirip özümiz öldürip soňra bazara çykarýarys. Häkimetleriň görkezmesi esasında kesgitlenen wagtdan es satmaga mejbur edilmegimiz bolsa, bizi delele goýar diýip Aşgabatyň teke bazarynda et satýan satyjy aýdýar. Bazarlaryň et satylýan dukanlarynda raýat eşigine gelen polis işgärleri etiň wagtyny gödöwçilik edip başladylar. Aşgabatly pensioner 70 ýaşly oğul Nurdaýdanyň aýtmagyna görä, bu gödöwçilik sebäpli alyjylarym, satyjylarym ejir baryny çekýärler. Odal bazara baranymda özümiň göwnüme ýarayan ýerinden eti çapdyryp alýardym. Satyjylar isleýän ýerinden eti çapdyryp alanyňda daýda kilosy 20 manatdan ýa 25 manatdan bolýar. Ýoksa bolsa 17 manat 80 teňeden puluny alsak, delele galýar diýip açyk aýdýardylar. Elbetde etiň bahasynyň 17 manat 80 teňeden ýazylyp goýulmanyň göz boýagçylykdan düşünýärligim üçin diýilen bahadan puluny töläp gaýdýardym. Emma 7 mart güni bayramçylygyň öň ýanynda Aşgabatyň teke bazaryna es satyn almaga baranymda odalky arkalaşyklygym tapdyrmady. 4 kilo diýip çekdiren etimiň üstüne satyjy 1 kilogram sagyryň içjägini goýdy. Men özümiň bagara agyrtyndan ejir çekýärligim sebäpli mal ýaglarynyň daşarak durmaly bolýandygymy aýdyp satyjydan ýaga aýyrmagyny soradym. Satyjy ýagy beýlek goýdy, üstünden 2-3 geçen etiň reňki ütäkden gapyrgalardan terede goýup başlady. Men beýle köne pul bermejek maýdanymda bolsa, onda size et berip bilemok diýip satyjy et alyp beýle oklady. Meniň bahasyny ýokarrak alay, ýöne diýen yerimden çekip beräý diýip ýalbaranma satyjy kulak gabartmady. Bolan noktaýda bahany ütkedip bilemok, şeýdip çekip bermesem bolsa delele galýaryn diýip arkany ýön gaýşdy. Men 2-nji, 3-nji satyjylaryň ýanyna baranymda hem şeýle ýagda ýüze çykdy. Satyjylaryň birisi bolsa ýuwaşlyk bilen et dukanynyň içinde elini arkasyna tutup duran hyýyrsyz adama gözüni ümledi. Men elbetde ýagdaýa düşündüm de et almamy goýbardyn edip dukandan çykdym. Gapa goýlanymda ýanky duran gödöwçe kakdyryp, baha gödöwçilik edilýär. Ilatyň isleýän ýerinden et satan alyp bilmän, ýygyna boş dolanýandygyna gödöwçilik ýokmy kandyydym. Emma ýagdaýy görüp duran bolsa da gödöwçilik çekip duran adamdan jogap bolmady diýip, oğul Nurdaýda özüniň bayramçylyk keypiniň bozulandygyny, täze jetden bayramçylyk naharyny taýýarlamak isleýän bolsa da 2 kilo doňdurulan towuk buty bilen oňuňy etmeli bolandygyny hem sözüne goşdy. Häkimetler bazarlarda ilat edilýän hyzmatlaryň hiline gödöwçiligi güýçlendirseler oňat bolardy. Satyjylardan kesgitli bahanyň talap edilmegi bu diňe alyja da satyja da delil getirýär. Bazardaky narhy döwlet dälde bazar kesgitlemeli. Döwlete degişli mallaryň etibar bolsa, onu kesgitli bahadan döwlet dukanlarynda goýmaly diýip häkimetleriň göz boýaçylygyndan ýadan ildeşlerimizni ýytyarlar. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar ünneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistana gara banklary ýaýbanlanýar. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň täsirine gara banklar hasam ýörünli ýagdaýa gelip barha ýaýbanlanýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanaky bir yerli çeşmesiniň aýtmagyna görä,
Türkmenistanda barha yaramadlaşan ykdysady şertler we esasanan balk ulgamyndaky çäklendirmeler halky başga uğru, ýagny gara bazara gönükdirýär. Pursatdan peýdalanýan käbir adamlar Türkmenistana gara banklary döredip halka karz pul berýärler. Türkmenistandaky gara banklardan karz pul almaň möklegi bir ýyl. 5000 Amerikan dollaryna çenli bolan karz pulunyň prosendi 100den 3 götürümden 100den 5 götürmeçenli barıp ýetýär. Eger gara bankdan alınjak karz pulun muktary 5000 Amerikan dollarynyň ýokary bolsa, onu 10.000 Amerikan dollaryna çenli bolan karz pulu 100den 2 götürümden 100den 2,5 götürüm bilen bir ýyl soň gaýtaryp bermeli. Gara banklar ähli karz pul işlerini Amerikan dollarynyň Türkmenistandaky gara bazaryna görä kesgitleýärler. Adynyň efirde tutulmazlygyny isläp Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan Türkiýe söwda gatnaýan bir söwdagaryň aýtmagyna görä, Türkmenistandaky gara banklar karz pulu dollar ýa-da manat görnüşinde bersin tapawdy ýok. Karz pulu gara bazardaky Amerikan dollarynyň bahasyndan kesgitläp, karzlardan şol esasda dil haty bilen şahsy pasport ýa-da bolmasa bir resmi dokument alyp galýarlar. Dil hatda karzlanan pulun muktary Amerikan dollar görnüşinde alynan bolsa manat ýaly edilip görkezilýär. Onuň bellemegine görä gara bank karzlarlara pulu Amerikan dollar görnüşinde berýän makaly gaty gillinlikde diýsen eserden hereket edýär. Türkmenistanda dören we barha ýaýwanlanýan gara banklardan karz pul alýanlaryň arasynda ýöneköy halkyň wekilleri bilen bir katarda döwlet işlerine işleýänleriň we galy bersede hut organ işgärleriniň hem bardygyna üns çekilýär. Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan efirde adynyň agdalmagyny islemeýän Lewap welaýatynyň Sakar etramynyň bir ýaşaýjysynyň aýtmagyna görä, gara banklardan karz pul alýan etramyň ýerli organ işgärleriniň soň öde ýelýän wezipelerini ulanyp şol gara banklary ýöredýän adamlara dürli ýollar bilen haýwat atyp, alan karz pulunu ýyzyna gaýtarmazlyga synanşy edýän wagtam bolýar. Onuň aýtmagyna görä, Sakar etramynda karz pul berýän gara bank ýaly hereket edýän 70 ýaşyndaky bir garry denana, bir yerli polis işgäri öz aýalynyň alan karz pulu barasynda gaýdyp hiç ýerde gürlemezligi üçin haýwat atypdyr. Öz öýüne gelen polisiň atan haýwaty sebäpli ol karz pul berýän garry denanyň ýüregi agyr tutup bir naça günläp hekimleriň gözegçiliginde ýatypdyr. Yerli çeşme mundan naşaryn gara banklaryň gazanýan girdejilerinden özüne pay almak isleýän yerli organ işgärleriniň olara garşy dürli basaşlar edýändigini hem ýatladýar. Gepler Azatlyk radiosy. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Global Finance neşriniň maglumatyna görä, dünýäniň 189 ýurdunyň arasynda baýlyk we garyplyk goýunça geçirilen barlyklarda Kyrgyzstan 148-nji, Türkmenistan bolsa 73-nji orun alypdyr. Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlary Kazakystan bu görkezde 54-nji, Özbegistan 127-nji, Täjikistan bolsa 153-nji orunlary alypdyr. Dünýäniň iň baý ýurtlarynyň arasynda Katar, Lüksemburg, Makao, Singapur, Brunei, Kuwait, Irlandiýa, Norwegiýa, Birleşen Arab Emirlikleri ýaly ýurtlary agdalýar. Türkmenistan gaz goru boýunça dünýäde 4-nji orunda durýan ýurt hasaplanýar we garaşsyzlygyň başga ýyllaryna onuň 2-nji Kuwait bolmak mümkinçiligi barada gurrun edilýärdi. Emma indi bu ýurdun pensionerleriniň sebitde iň az pensiýa pulunu alýanyny gaýdalýar. Şol ruhatda Azatlygyň habarçylar ýurtdaky işsizlik derarly pensiýasyny özüne siňdirip bilýän adamyň azlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň Merkez Bankynyň odorky başlygy häzir Şwesiýada ýaşaýan Hudaýberdi Orazowyň pikirine görä, ýurdun ýylatynyň jan başyna düşýän önümiň derejesi diňe ýurtdaky hökümetiň işleyişine şeýle-de dowam edýän siýasy sistema bagly bolup durýar. Eger aýtsak, şol alsakda adam başyna da ýurtda. Ol hökmani ýurtdaky hökümete bagly, ýurtdaky dolan sistema bagly da. Ol bu pikirini öz ýaşaýan ýurdu Şwesiýanyň misalyna neft gazyň ýok ýerine ýylatyň baýlyk derejesi bilen nelillenirdi. Şwesiýada neftim ýok, gazym ýok deneli. Hiç ýön içkonum boýunça dünýäde birinji setirler tutýar da. Sebäbi ýurt dolan şu hakykatdan hem halkyň eline, şu sebäpden hem halk gowy gazanç edýär. Netijede halk hem ýurdan baý diýip Oraz sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň pikirine görä Türkmenistanyň bu ýagdaý tersine ýagny hökümetiň etmeli işini hiç kim etmeýär we milli hökümet diýipden ýok ýaly bolup görnýär.
Türkmenistanda ol bir ýöne basyp alyjy gelip tutup oturan ýerde ýurdy. Hakyky milli hökümet ýok. Türkmen ykdysatçysy Oraz Hünnanjyna görä milli hökümet bar ýerini dogry hasap kesip edilýär we ýagdaýy gowlaşdyrmagyň ýoly gözlenýär. Şol wagtda Türkmenistany garyplyk üçin hiç bir esas görmeýär. Ýurdun hemme taraplaryň baýdygyny halkyň bolsa işeňirdigini aýdýar. Ykdysatçynyň pikirini görä soňky 25 ýylda dören agyr ýagdaýdan çykmak üçin ýol başçylaryň islegi gerek. Esasy şol islegi gerek. Ýol başçylar halkdan gorkmaly. Oňa diýip hiç bir problemi bolmaly. Halk gülýäli ýaşamaly halk. Ol Şwetsiyeden gowy ýaşamaly. Täze edilen görkezde dünýäniň iň garyp ýurtlarynyň arasynda Merkez Afrika Respublikasy, Kongo Demokratik Respublikasy, Burundi, Liberiya, Niger, Malawi, Mozambik, Eritreya, Madagaskar we Komoro sagdalýar. Täze görkezde ýurtlara berilen baýlyk we garyplyk derejesi bütün dünýä bankynyň we halkara pul fondunyň hasabatlary esasynda taýýarlanypdyr we barlyklarda ilatyň jan başyna düşýän içerki önümiň möçberinden uğralynýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Aşgabat şäheriniň 8-nji mart raýonunda ýerleşýän ýol ötün Gowurduk, Aspenka köçelerinde we bu köçelere değişli proyezdlerde 100den gowrak ýaşaýyş çaýlary ýumurmak işi dowam edýär. Bu sebäpdäki soňky ýagdaýlar barada biz Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Çaýlary ýykmak işi dogrudanam häzirim dowam edýär. Ýöne juda azalypdyr häzir selli 8 Mart diýip atlandyrylýan massiwny şäheriň 20 töwrege ýykylman galypdyr. Galan jaýlaryň ählisi ýykylypdyr. Amanmurada soňky bir kaýyň dowamında ýykylan jaýlary aýsak olaryň sany näçe barabar? Aşgabat şäheriniň 8 Mart massiwi şäheriň Gunorta Gunmatar böleginde ýerleşýän jaýlardy. Bir ýerde orta hasap bilen umuman 1000den köprek jaý bardy. Şo 1000den köprek jaý ýykmak işin soňky 2 ýylyň içinde dowam edýär. Şo ýerde jaý ýykylanlaryň ýa-da jaý ýykylanlaryň dogan garnyşlarynyň aýtmagyna görä soňky kaýda ýykylan jaýlaryň sany 300 jaýdan geçýär. Amanmurada edil häzirki pursatda şol sebitde, şol töwerekde nämeler görse bolýar, nähil işler alınıp barlýar? Bizim bir jaýlam ýykylýar diýip gurrun edýän massiwin sebitimiz Köpekdağyň baýrlarynyň üstünde salynan ýaşaýyş jaýlardy. Şonuň üçin jaýlaryň käzi baýryň üstünde, käzi baýryň gapdalyna, käzi baýryň eteginde ýerleşýärdi. Häzir kuwatda şo ýerlerde ýykylan jaýlaryň hapokpalaryna aýran oklardy. Ýöne şolaryň üstüne baýryň depelerini agyr tehnika bilen aşaklygyna sürüp ýerleri düýetmek işleri alınıp barlýar. Öňkü nä endigan ýagny beýikli pesli ýerlerini çekip ýere öwrülýär. Şu atym şo ýerde adamdan 30'a ýakyn agyr tehnika işleýär. O ýerde yer düzleýän tehnika da bar. O ýerde baýryň beýiklerinden ýörükde ýüklenýän gumy getirip baýryň çökötlüğüne yerlere dökýän agyr ýük götürýän awtolawlarym bar. Amanmurada mundan bir hepde çemesi ozal şol sebitde jaýlary ýykylýan 40'dan gowrak aýalgy ýygnanyp häkimetlerden kömek sorapdylar. Olaryň kömegine haýsydyr bir jogap berilipdirmi? Sizde bu barada maglumat barmy? Towaktym olara anyk jogap bermänler. Häzirim şol ýygnanyşyga gatnaşanlaryň ýa-da ýygnanyşyga gatnaşanlaryň goloý howplarlarynyň aýtmagyna görä edil öňküýäl olaryň jaýlarynyň ýykylanlygy hakynda jaýlarynyň guruluş hakyndaky hiç ýyly arda dokumentler kabul etmändirler. Ýöne hoş wada, hoş söz bilen iltim aýdylýar, paýta bilen damaklaryny salpdyrlar. Özüňizde bar bolan ardalaryňyzy ýykylan jaýlaryňyzyň ýykylmadyndan odal suratlaryny ýykylandan ýa ýykylyp duran wagtynda suratlaryny ýygnak goýun. Ýeri hiç mesele bilen dolanyp gelmegimiz ahmal. Şonu size konaktalda etjek bolar diýip hoş söz beripdirler. Hoş söz bermesi berilen hiç ýyly anyk kömek dalda ýok. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.